Onsoň meclisin ähli agdalary yerlerinden turup İsa'ny Pilatyň ýanyna getirdiler. Olar İsa'ny ýazgarmaga başladylar. Biz bu adamyň milletimizi azdyrýandygyny gördük. Ol imperatora salgyt tölemäge garşy çykýar we özüni Mesih hem paça diýip atlandyrýar. Pilat ondan: "Sen Ýahudylaryň paçasymy?" diýip sorady. İsa ona: "Aýdyşyň ýalydyr" diýip jogap berdi. Onsoň Pilat ýolbaşy ruhanlar bilen halka: "Men bu adamna hiç hili etmiş görmedim" diýdi. Emma olar höççetlik edip, bu adam öz taglimaty bilen tutuş Yahudiýanyň ilatyny öjükdirýär. Ol Celileden başlap şu ýere çenli geldi diýdiler. Muny eşidip Pilat: "Bu adam Celilelimi?" diýip sorady. İsa'nın Herodun velayatyndandygyny bilen soň Pilat onu Herodun ýanyna iýberdi. Sebäbi şol wagt Herodun özü hem Ýerusalimdedi. Herod İsa'ny görüp gaty begenni. Sebäbi köp wagtdan bäri onu görmek isleýärdi. Ol baradaky eşiden ençeme zatlaryna göre ondan bir gudratly alamat görerin diýen umydy bardy. Herod ondan köp soraglar sorady. Emma İsa ona hiç bir jogap bermedi. Ýolbaşy ruhanlar bilen Tewrat muallimleri bolsa ol ýerde durup onu bir agızdan aýyplaýardylar. Soňra Herod bilen onuň eskerleri İsa'ny kemsedip maskaraladylar. Egnine bir nepis don geydirip Pilatyň ýanyna izyna iýberdiler. Şol gün Pilat bilen Herod dost boldy. Mundan öň olaryň arasynda duşmançylyk bardy. Pilat ýolbaşy ruhanlary, baş tutanlary we halky üýşürip olara: "Siz bu adamy meniň ýanyma halka azdyrýar diýip getirdiňiz. Men onu gözüňiziň alnyna soraga çekdim. Emma ol baradaky aýyplamalaryňyz dogry çykmady. Onu Herodun ýanyna iýberdim. Ol hem hiç günä tapman onu izyna iýberdi. Sizin görüşüňiz ýaly ol ölüme laýyk hiç zat etmändir. Şonuň üçin hem men onuň temmisini berip boşatjak" diýdi. Emma ähli halk bir agızdan: "Bu adamy ýok et, bize Barabbasy boşat" diýip gıýgyrşdy. Barabbas şäherde ýüze çykan bir gozgalaňa gatnaşanlygy we ganhordygy üçin zyndana salnypdy. Pilat İsa'ny boşatmak niýeti bilen ýene-de halka ýüzlendi. Emma olar: "Onu haça çüýle, haça çüýle" diýip gıýgyrşdylar. Pilat üçünji gezek olara: "Näme üçin? Bu adam näme ýamanlyk etdi? Men ondan ölüm jezasyna laýyk hiç zat tapmadym. Şonuň üçin hem onu jezalandyryp boşatjak" diýdi. Emma olar seslerini has gataldyp, höççetlik bilen onuň haça çüýlenmegini talap etdiler we olaryň sesi üstün çykdy. Şeýlelik bilen Pilat olaryň talabyny berja etmek kararyna geldi. Olaryň soran adamyny gozgalan turdup, adam öldüren üçin zynnana salynan adamy boşatdy. İsa'ny bolsa olaryň ygtyýaryna berdi.